Ýabyň boýnundaky gyran. Gadym zamanlarda ýagşylyklaryň mekany bolan bir tokaý bolupdyr. Şol tokaýdaky haýwanlar biri-birinden galmajak bolýan ýaly ýagşylyk etmek üçin ylgaýan ekenler. Her bir haýwan öz ukybym bilen beýleki haýwanlara nähili peýdam degerkä diýip alada edýärmiş. Şol haýwanlaryň biri bolsa tilki eken. Ol ezber gurluşykçy bolupdyr. Bir gün ol tokaýdan geçýän ýabyň boýnunda goş-gurallary bilen duran eken. Tilkini synlap oturan torsuk içini gürledip, Beh, o ýene näme gurjak bolýaka? diýipdir. Tilki daş ýonup, bir zatlar örýän eken. Gurluşyk gidip durka, torsugyň içi byjyklaýamyş. Ol tilkiniň näme saljak bolýanyny bilesi gelipdir. Wagtyň geçmegi bilen edilýän iş göze ilip başlapdyr. Torsuk, Näme bolarka? diýip, sabyrsyzlyk bilen garaşypdyr. Ahyry torsuk garaşmakdan sadylla bolup, tilkiniň näme saljak bolýanyny onuň özünden soramakçy bolupdyr. Heý, ussa, jan dogan, sen ýabyň boýunda gurallaň bilen näme işleýäň-ow? Salam, gadyrdan! Men şu ýerde grant gurmakçy. Dynanda görersiň, ajaýyp grant bolar. Aý, nätdiň-eý? Ýa men doly düşünmedik bolaýdymmykam? Şu ýapdan akyp duran näme suw dämi? Ahow, tilki dost! Ondan hem bir iş bolarmy? Dogry aýdýaň. Biz ýabyň boýunda durus. Suwam näçe diýseň akyp dur. Şu ýerdenjik ýaba birikdirsem, gyrandam akar durar-da. Diýýäniň dogry welin, ýabyň suwy barka, kim gyrantdan suw içer öýdýäň? Eger sen şeýdip ýagşylyk etjek bolýan bolsaň, gowusy biderek der dökmesene. Başarýan bolsaň, suw ýok ýere grant çekmeli ekeniň-dä. Şonda sen begençden ýylgyrýan ýüzleri görersiň. Gaty dogry aýdýaň. Ýöne suw ýok ýere grant çekmek aňsat däl-ä. Joýa gazmaly, soň turba çekmeli. Bu ýerde bolsa daşam kän suwam, wagtymy alyp durmasana gowusy. Işimi dynyp gelýän. Edýän işiňe päsgel beresim gelenokdy. Ýöne seň edýäniň ýagşa ýer suwaran ýaly bir zat bolýa. Soň saňa ýabyň boýunda gyran çekip näme etjek diýen hökman bolar. Görýän welin sen mamla öýdýän, torsuk dogan. Ýagşylyk etmeli. Edýän ýagşylygyň bolsa hökman köpçülige peýda getirmeli eken. Ýabyň boýunda suwdan kösenjek bolmaz. Daşrakda bolsa suw gerek diýseňem ýok. Gowusy, tokaýyň suw barmaýan ýerine gyrant çekeýin. Gyrandymdan suw içen maňa sag bolsun aýdar. Şu gürrüňlerden soň tilki öz gurallaryny ýygnapdyr-da, ol torsuga, Saňa duşanym gowy bolaýdy diýipdir-de, ýola rowana bolupdyr. Tilki suwuň ýok ýerini tapyp, ol ýerde gyrant gurupdyr. Köp azap çekip, gyrandy suw geler ýaly edipdir.